Kim? Aý, geliber how, geliber, geliber. Hä, gowum dost, salowmaleýkim. Waleýkim. Hä, taplar nähili? Aý, taplar elbetde. Nemelaý men şo, bilýäň-ä. Pul üçin geldim-dä, ho, gaýrat et. Üçin gelmejegiň-ä bilýän men. Gaýrat etmeseň bolanok şu gezek aý dost. E, gaýrat galan däldir. Aý, birinden al-da, bela ýok aý. Ýa özümde bardy. Beýlekilere berdim-dä, ho. Edil ýaňja berip goýberdim olara-da. Menem zerur bolansoň gelýän-ow. Beýlekilere näme üçin berýäň? Hemmesem zerur bolup gelensoň berip goýberýän. Näme? Menden alanyňy ýadyňa bir düşýämi onuň näçe ýyl geçdi o üstünden? Näme näçe ýyl geçdi? Bary ýogy üç ýyl geçendir ýa bir iki ýyl geçendir-dä. O hili bir on ýyl geçen ýaly edip aýdýaň-laý. Ýüzüň bek eken-aý bary. Utançsyz adam ekeniň-aý bary. Näme utançsyz-ow? Bir aý indiki aýlyk alaýyn berjek şony bolýarmy? Gyssanyp gelinýär o gyssanyp gelinýär. Näme özi nirden tapaýyn ýok-da. Bir bolýar indiki aý bererin aýlygymy alaýyn berjek bol. Bir gelen adama gelgeç ederler-ow bir utançsyz adam ekeniň özüň. Özüme bir gidip barýan-da şu wagt. Ýüzüň nuruna. Indiki aý bererin. Sen düzelmeýäň-ow kim? Gaýrat et agam. Aha aha. Bererin-ow saňa-da agam. Hene, şu domda. Mhm. E, daş ederse, daş ederse bir suwdan bir içeýin. Suwdan bir içeýin. Bokurdagy sazla. Eh, o eken ya. Indi da, ha, gep alam aldyň ha. Owa. Haýsy, şo jaýda algyň? Awa, ýokarda da. Algyn bermeýänler. Ilki başda özüň söýdüň, Söýen lälem hoş gal indi. Aýrylyk derdine ýazdym, Oýan lälem hoş gal indi. Eý agamjan eýtmäýdä aýtmaý şol aýdymyňy. Bolýa 5 minut gaýrat et iki esse edip berjek. Getir-de berjek bolsaň nä? Bir minut goňşularymdan alaýyn berýän häzir. Waý, aljak bolsaň öň bermeliler. Aý oňardyň-aý toý kaka. Bu sesi nirden alýaň-ow? Şu mineralkany içseň şeýle bolýar. Aý beýnim ornaşdy-ow sesi dagy nirden çykýarkanaý bergiň berip dynaýmasaňam.